Gary Wölfe 3 günden soň bilinir. Bay Wölfe mollalar menni bulgar. Soňuny ýatlaman harfy dünýäler pulun sanap ýene kimdi bulgar. Insan mätäç bolmasyn hiç insana. Her bir dertli benne duşsyn dermana. Yanjygyn bilse de aşyk perwana. Ýagtyfyn görünne şimdi bulgar. Özüniň kimdigin bilmeýän şagal. Her kime bir pitçiň atarmış ozal. Asmanyň bebegi çyn bir güt bolar. Baýguş günden gaçyp tümdi bulgar. Hassa bolup agram düşse janyňa. Duwuň ýen dostlaň gelmez ýanyňa. Garraja bolsa-da dövüp janyna. Diňe mehreminiň senni bulgar.